Arkadaş şäherindäki daşary ýurt dillerine ýöreteleşdirilen mektepde täze gurnoklar dörediler. Milli liderimiz Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyrdy. Onuň dowamyna Gurbanuly Berdimuhammedow Arkadaş şäheriniň daşary ýurt dillerine ýöreteleşdirilen we durky düýplü döwre wagtlaşdyrylýan mektebiň çägini alınıp barylýan işler bilen tanışdy. Bu ýerde Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mätäş çağalara hemaýet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň bejeriş işleri boýunça vice-prezident Atabay mektebi döwre wagtlaşdyrmak işleriniň gaznanyň hemaýet bermegini alınıp barylýanlygy barada maglumat berdi. Türkmen halkynyň milli lideri daşary ýurt dillerini öwredýän ýöreteleşdirilen mektebiň ýokary derejede enjamlaşdyrylmagy bilen baglanşykly meselelere berilmeligini belledi. Şeýle hem bu ýerde ýaşlaryň okuýup başarnyklaryny ösdürmek maksady bilen dürni gurnoklaryň işe ýoly goýulmalydygyny aýtdy we Türkmen halkynyň milli lideri bu babatda degişli ýolbaşçylara özüniň öwüt ünnewlerini berdi. Täzelikleriň ilkinci dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi bir ýerde Türkmen portaly. Biziň bilen galyň.